Hanonu çağalar dinleyin. Bu yıl täzeýiliň öň ýanyna siziň hemmäňize deňlik aýaz babaňyz size. Ha, kaka salamu aleyküm. Wa aleyküm saglyk-my, gerliňmi oglum? Ördüňizmi sagaman? Ördi oglum. Ha, bolýa kaka. Howa, ýan gaýtşymy ýaly, bu ýyl täzeýiliň öň ýanyna hemmäňize deňlik aýaz baba täzeýil bayramçylygyna oguljugy sowgat getiripdir. Bar oğlum, senem kalma, komşuları uçlak gel. Durun ağa, karasını almanadı. Vah, giden oldunuz mu? Hey! Tuğeleme, ıhlatcan geliveri, oğulcugin bollamy? Hawa, Çağlar boşluk komşuyma olcugin oldu. ıhlatcanın oğlancıhtı olupdyr. Yaşı duyunca oltun. Beyde gollağım gelip puşlak gitti. Yönü men häzir ıhlat oğulcugum geler diýip, sowgatçyňlam goýdum. Garaş oğlum sowgadyň getireýin. Albalam, sen aşaklygyna aşak goňşulara daýyp, boň oğlum. Yaşı duyun oltun. Salamu aleyküm Salam. dayı. Oho, ıhlatcan. Geliş nireden? Gaty bedenipsiň bolin entek täzeyle 3-4 gün bar ýaly ho. Salam dayı, boşluk olcugimiz bolly. Tuğeleme şeýlemi? Ýaşy diýin bolsun. Häzir garaşyň ýyllar ştaýda, gelnejeňiz aýdyp geleýin men. Salam ýyllar tuğeleme, oğlanjygyňyz bolmy? Ýaşy duyunca bolsun. Gelin onda size söýünç paýyňyz bereýin. Aho, Sülgün Cemal. Beýtseňe karam bolar. Maňa jigitiniň bolan ilki uşlan ıhlasy. Ana ýyrlym. Diýmek, iň uly paýam şoňky bolmaly. Şeýlemi garaşyň ýyllar onda ıhlasjanyň sowgatyny getirip bereýin. Ýa seňem sowgatçyňy bereýin. Gowja olma meňbe. Uy, bu zatlar nerden peýda boldy ka? Ýaňama ýokdy bular. Alçagam, nesip etsin. Toýlara gey, tügeleme, tüýs özüňe gelişip jykdyr. Jigiňem ýaşy duýun bolsun oglum. Goç oglan bolup ýetiş nesip bolsa. Uy, dutaram marekene ene saňa. Me oglum. Ululu toýlardaýdym aýtbam oglum. Bolýa. Al nesip etsin. Sağ olun. Me gıydlar siziňem paýyňy be. Al gıydım, nesip etsin. Ejeňe de ýaşy duýunca bolsun ni oglanjygyň. Sağ olun gelneje. Sağ olun, ýaşy duýunca bolsun jigiň. Hani menem göreýinle hani? Vay, mundan ömür gül bolarmy? Vay ne? Hani getir menem göreýin. Aýtdym men ýany bilen gideýin. Ha, ulalaň olmadyk diýsenim. Şonça gözel güllüň içinde bir bukça gül çemenini saýlap bilmän, aýpmy? Aýp bolýar.
Salamjygym. Size gül saylamaga kömek gerekmi? Hawa, şeytan da gowuljak. Size nähili gül gerek? Doglan günmi ya ilkinji duşukmy ya birine sowgatdagmy? Neme, men näme diýsem käm? Aýdy ber çekinme. Men şuň oglanjygyn bäwe hanadan çykýa. Ana şol münafiyetli ejeme gül sowgadanmaly. He, len şey diýip aýdaýmalla. Ine şugul nähili görýäňiz? Ayu. O gül göwnüňize yaradymy? Hawa, elbetde, men bu gül alýan. Bolýa. Döhre, gök matan bärik süýşür. Kaka, oturmun. Oturun oğlum. Kaka, Agtyjaň ady näme goýsam diýen? Men o barada kän pikir etdim. Agtymyň adyna Bagtyarjan goýsam diýen. Goýol Bagtyar döwrümüziň Bagtyar netli bolup ýetişdin. Hay, bolu bilýä kaka. Ady näme bolsun? Şeýle bol. Bole, Kakajaň eli hada şunu alaýyn. Ho, alo, dinleyen? Ha, baryat owa. Şu çağlar ulagy edip durlar. Hawa. Öz gustagymyz özümiz bilen bar. Bolýa. Wi, oglumyzyň adyna da Bagtyar goýandyr. Bolýa, ýaxşy. Bagtyarjan öýü howlugýamyş kaka. Aha. Men häzir gyýlara basymrak boluň diýeýin. Kaka, ine howa da göwnüde laýyk boldy. Kaka. Ha, Muratjany teredäýdi. gel oğlum, gel. Gel hani. Teret, ataňa teret. Hanyňyzlar haýdan? Wagtam azalypdyr. Ejeme bäbecik bilen gözi ýolludyr. Bursaňyz lan. Hani özüňden ulugurlan bolup ýüregi düşmesene, ondan abar Murada gözgulak bol. Hany gyýlar höňürdiňiz goýun. Bular bolsun makaly size göňüllere yetmez. Kaka, kerwanyň eme gidişi bolly, video aparat bilen gülüm şol getirmeli-de. Indi näsekek? Handa arykmaň. Häzir geler ýolludyr. Men şoňa adym ýalatdym. Menem gideýin diýdim gül almany. Ýa-da video aparatym maňa goýdy diýdim. Etmedi. Bilime şeýle boljagyn. Kaka, hani men yecem, hani men doğuncuktum, ya men yekemim, ha? Ayda kaka. Benim yecemin bisiren çürük niyetim geliyor kaka. Ayda bir ayda yecemin sonu kaka.
Haydi berayda kalkın. Goy oğlum, sen erkek kişidin. Erkekler mert bolmalı. Ine netip bolsa, hemmelat gül ýaly bolar. Goy setini. Hemmelat gowgalar. Bizem köp çağaly, bagtly maşgala bolars. Goy setini. Şulaydanlarmy ýadyňdan çykarma oglum. Kaka gatyjak alan nälerine? Ýok oglum. Oklasyň sagat bilen ölçesege sen tüýs wagtyna gelipsiň. Olmam. Intek men bir kafman alıp bolaýyn. Onsoň men ejeme hakyky saga darlarjaga. Gilersiňiz ýalwaryp, daktyray diýip. Gülü beriň üstümden. Entek wagt geler, beýdip çykgüleriňizi. Bolun basmyrak. Ejeňiz jigiňiz dolap garaşyp otyrar size. Gel, ıhlatçan, minin ýör. Ýür jigin. Ýör. Hani bolaweriň. Hani bolun? Hani ýörüň makaly. Sağ gidip aman gelin. Hana Bahtiyarjan almağa doganjyklary gelýär. Olar eýem ulaga menepdirler. Ine 8 sany doganjyklary gelip, men goçoglumy öý alyp giderler nesip bolsa. Hani gel jigin. Berekella. Kaka ıklas ýoga. Ihlas ýok. Howa. Häzir, kakamajaň et göreli. Belki öýde galandyr. Alo, kaka ihlas öýde galan näme? Alo. Oğlum maksatçan sen ne ahlata ne etme. Sen bäweci galla geliver. Bu taýda men ahlata ödüm götülek bolaryn. Bolya kaka. Öýde galypdyr ha. Şeýlemi bolýa, ýörüň önüne gideliň çağlar. Ýörüň. Ana ejemiz gelýär. Ana ejeňden geldi. Bahtiyarjan teredany, tered. Kakaň bilen doganjyklaň gelipdir. Hani? Gelýär. Hani görel goçy gidi. Gel bakaly. Ine bugülüm sana. Maksat gülem aldy. Ola, al ýaşdyn boldum. Ana çüdüni? Ağlaýarmy? Kerwenjan sana meň diýämdi. Şurak bolun jigiňiz oýanaýmasyn. Onu ýöreýeliň. Kakamam gözi ýoldadyr şu wagt.
Hani hemme jame değil gıriyaz. Hani? Ana olli. Han durun. Yeni bir gedek. Hani? Gelin hadi Gel bileceğim. Riyaz. Gel. Getir oğlum. Gel hani. Geri. Uğralayın onunla. Yine täzeyle metip gelin. Täzeyle zatri täze wakalar bolýar. Eýsem bu täzeyle nähil täze wakalar bolup geçerken han göreni Bolli, besirindi. Biz ankarıp durmadı gitti oğlanlara kömekleş. Ben ankarıp duramam. Ben fikir edeyim. Ben oylanyam. Ben fikir edeyim. Eysem sınıfın okuyucularının arasında Ayaz bilen kartağını tapan kim? Bu yerde fikir ederim ne ama? Yine geçen yıl bizde Ayaz var. Beden deriyom oğlumu Serdar Amançı oluptu. Olşanı yüzüne bir gün sakallakınıptı. Akar pamuk korsa tecrübe geçen dursun oluptu. Yadımdan çem ol şeydip çıkıyor yüreğim oldu. Yok. Men onun hakkında aydım o. Men hakikaya zabardı fikir edeyim. Dur çıkayım. Senin telim yer tekilerini anıtıyor mu? Ben yatar baktım valla.
su dedi. Şu nereye varıyor? Hani kim? Havarnaman kabul edin. Havarnaman kabul edin ha? Selamun aleyküm. Ve aleyküm. Ne biçim yazılıptır bu yerde? Havarnama. Habarnama? Hava. Ondan bu haber kime ve hayzi bölümü? Ayaz baba. Oho, Ayaz baba düştük. Sen bu haber Ayaz baba koşuşuna inanıyor. Hava. Men atam hemişe balam gözümü mağadan haktan ve berkten çıppa kaçınımla istesen dilemesen onu da bütün tür kullanırsan hem marzulan hasıl olur diyedi. Atam rahat aydıptır. Çıp bakayım şunun bilen anansam hükman hasıl olur. Planım da? Yok. Ayaz baba, onu da çın Ayaz baba. Havari veriyenlerden hak tölüp almaya. Siz kaçanı veriyorsunuz? Her biri ver. Valla sağ olun. Sağ ol. Yan koluncunun yaşında kam benim ananyat. Sen Ayaz baba. Men sen yürekten ananyat. Ha? Hakikayız baba. Pamukcan, Men berdi. Artıcan hanım en yanıma gelsene. Ne ata? Hanım ana şu katı okat bir kıydım. Edip Ayaz baba. Men size mektebimizlik teyareler çatıga gelmem gidi. Öz ahtınız bilen gelmem gidi. Sizden hayiş ediyen. Bilbilen yana karışıyari. Çın yürekten size karışıyan. Men hakiki çın Ayaz babani öz gözlerim bilen görmeni. Geleceğime de çın yürekten ananyan, Rövşen. Artıcan, bir erkek yer bilen yola düşürüyor. Yok mangi del ata. Ernäm boldy. Hani gürküzlerdi de hakiki Ayaz baba bilen garpamız. Gürküzler? Ananam yok mu? Hazır görmezsin mi? Nerede? Hani ya hakiki Ayaz baba diyen bedeterim olayım mı? Men size su dedim. Ananyan, canımla ananyan. Ben ananyan. Gel Ayaz baba gel. Ben sana karışan. Gel Ayaz baba. Gel karışan. Gel karışan. Hani tamamen garpamı. İyice kalmazık gelirdi. Men size dedim ha. Sen gelmemiştik Ayaz baba. Karışan burada da yine bilir gittik. Kalan çağalar. Bayramgın bilen çağırdı. Ne dostum? Terbiyle, karışan, tersin, cadır ve kablan şeyle oluyor. Çağlarım gülü kızı, baltın borsun teril, baltı yarlık ülkü. Kakası, otursun mu? Ha. İnem rahatsan akılım görürsün. Men bu köp kovasarları olur alır mı olur çişirir. Ondan onun bağlı. Ol geçen yıl kakamın içine tövbeyle getirip verir soğudunun daşına kış sividin sapına danar. Ondan biz ikimiz hol asmanı yıldızın arasını çörs. Oo, yine sen korkayman. Bol mu? Bordu yakılım. Sen ben aydan zattam yadından çıkarmarsın nere? Men çağılara teriden bol. Qıyırlara deyin çalyalar. Vah, şu güller kervancan qatıyada yada. Gece gün nüstür gölleşikti. Erkek kişidir, çağı değil. Ola şeyler. Eyyem tuğulumu men ısmavanıp dur. Hey, umidim ağıldır kervancanın.
Salam çağalar. Salam. Biz siz bilen şugun renkleri barada tapak geçeriz. Gelin tapağa başlamakak ilki bilen renkleri barada düşünce geçelim, öğrenelim. Gennece, men pikirimçe ine şu ak qayma yaqa şu matanın tüys yüzünü açayacak ýaly. Şatenim can, esas zat müşterinin göwünden turjak bolmaly. Hani yine de suratları goýja teredişdir. Mene dürlüläp salsaň, çaňa bilen kurtoğuçoga merwet göremem. Bu naqşlar öňden gelýän naqşlar bolandan soň hiç mewridini itirenok da. Gennece, onna men aktarlap şol naqşy talaýaryn. Bolýa. Uy, sağa da ma 4 bolupdyr. Gennece men matany biçip jigimi çağlar bagyndan alaýynna. Yaqa ertir başlatamam ýetişemle. Jigiňem çağlar bagyndan almaly bolsaň, haýdonno mataňa biçip başlaber. Bor gence. Häzir siz haýsy reňki halaýanyňyzy çağalar bir-biriňizden soraşyň. Men häzir derrew gelerin, siz men gelinçem akyllyça oturuň. Mengli, mena gökren kalayan, gökren katı odan. En hasiret, men jalvarmın renkem göktür görsen. O odan gerek? Yok, gökren odan, kızıl renk odan. Seva güllerim kızıl bolya, odan olya. Mena yaşıl renk kalayan, seva güllerim yaprağı yaşıl renk olya. Odan gerek mengli. Hava yaşılım ovadan, yine gök renk ovadan de. Kızıl renk ovadan, ol güllerin renki. O men renk mi? Sen gök renk diydin ha? Hava ol menglin renki. Sen ol renki saylamalı. Qurbanov Ihlas. Men. Doğanın gelipdir, qaydı ver. Sağ olun oğlum. Sağ ol. Ayul. Ho. Täzeyle ma ýetip geldi. Howala. Çağalara toğu da ma alıştırmaly bar. Kime näme almalydygy barada pikirlendiňmi? Ine akşamlyk naharyna balaçyklarymyň özlerinden ýeke diňler. Şoňa görä de hereket etmeli barda. Bolýa. Dogry aýdýan. Anonno, men çağlar alyp geleýin. Bor, sağa many gidip gel. Ece maňa işimde täze tapşyryk berdiler. Men täze ýylla Aýaz baba bolmaly. Şoň üçinem Aýaz baba bolmak üçin Aýaz babaň eşigini tikdirmeli. Uy,
Onu mata dükkanına gideyil bilece. Onda şey değil. Yürü. Hani bol? Yok aydayılla. Yok yürü. Yürü. Yüreğde ıhlas. Bol. Ay bordo. Yür deydim. Şunu göreli oğlum. He. Salam. Salam. Täzeliniňizem gutly bolsun. Sağ olun, sizin kim? Bize Ayyaz babaň posunu dikerýär, mata gerek. Bar, yürüň men size görkezeyim. Yürüň. Uhu! Oy, bağışan, ceyim gelir öýtüpdirin. Diyani yok. Bolyan zat. Ece yurdan eme dursun kaydalı. Dur hani? Niye molla oğlum? Bu men oğlum değil, ceyim. Yürü hani? Üýe bir bar sen? Näme ijeň men sen? He? Ijeň men sen? Şasenem, sene ýagşylyk bilmedi kenim. Egerde men şey diýmedik görsem, el aýaňy ýitirip, ağzyna suwalan ýalyp gol dursuňa. Yürü.
Olar ne beýle eglendiler gelerçe wagta bolly. Eýermi? Hana saatine mi ahlat emeliya indi başlar versek bolýar. Ana geldiler. Ýeje aýtdym aşo ogluny ekitmeýinip ýene de men matkar etdi de. Ýene de öňküsýal etdi. Ýene de şey diýdi ýeje. Oy, näme etdi? Näme aglamjyraýan aýtdy? Eýtdi, beýtdi, şeýtdi diýip durmady. Ýeje kaka gyýdyň bir oglanyň elinden tutdy. Näme diýdi? Hawa. Oglum. Hana otur. Bolda indi jogap berdi. Ýeje. Ihlas bilen bir karara baranmyzy men bilmän elimden sypdyrdym. Onuň bilýän näme boldy? Soňam ol gaçypdyr bolýan, meniň bir oglan elinden tutupdyryn bilmän ýeje. Ýeje beýtmellerli de meni maskar etdi. Hemişe ihlas şey edip ýördi. Ýer bolýan. Bu gedegen şey edipdir. Onsoň bu garagol odal näme edipdir? Ýeje, sen beýle hanada han kerwen bilen bulary Aşgabat selgähine alyp gitdik. Ha, o edekmi? Jim sen adyň näme? Ahlas. Ay berekella. Ejeň ady näme? Şasenim. Şasenim. Bolýa sen alad etmädir ejeň çagyraýar bolmy? Bolýa. Hormatly Aşgabat selgähiniň myhmanlary. Şasenim gelnije. Ogluňyz ihlasy gelip Aşgabat selgähiniň sizden haýyş edýär. Şafenim, hanıkla. Mesakla? Ana ejeňini gelýärdir, bolmy? Bo. Gelmen saň oýnýança surat görkedeýinmi? Şu ýerleri gördüňmi? O nädir? Bu ýerleri sen gördüň ha? Ihlas sen berdimi? Sağ olun. Bolýa, sağ olun. Sağ ol jigim. Ece özüň diýdiňe bäbe kana gideňdi. Şasenem ejeňiň ornuna bolmaly. Inini çağalar täzeylem ýetip geldi. Ejeňiz bilen maslahat etdik. Şu täzeylde size isläp zadyňyzy alyp bermeliyim. Şasenemjan gyýdym saňa näme alyp bermeli? Ece, holuny aýdypdymy? Bolýa. Mahymjan saňa näme alyp berilgydim? Maňa toý ödemde geýerýäl ökçül köşülen ýalraýan köýnü alyp beräýin-de. Hay tuğulama. Yok man alyp berersidim. Häzir belläýin. Han Leyljan, saňa näme alyp bereli? Ece, kaka, maňa üýt köşük surat depteri bilen 60 türlü galam gerek. Bolýa ejejikli. Size de islen zadyňyzy alyp berer. Belli depterçäň. Meňe hemme zatym ba, ma itikan suratly ullakan ertekler kitabyny alyp beräýin-de. Ýöne inemaratykan gurlap bilen ogum bolýan, soň bateriyli ýöreýän gurjak alnasy gelýär eýtýän. Berekella gyýdym. Alyp berer, hökman alyp berersin. Kaka, Ece, men holgun wara kirwen dost bilen telefonyny urlaşyp oturka, men oğrunça dinledim. Biler bolsaňyz şonu. Hawa. Ihlas. Aýdyber oglum. Aýtma. Sen aýtma diýen bolýarmy? Aýdyber oglum. Aýdyber. Ana şonu wara, men şu sözleri eşitdim. Hawa dost. Söýgem bir jadyl dünýä. Öýlenmegem jadyl dünýäň gapysyndan girmek diýen ýaly bir zat da. Ol sen düýünden başga zada öwrýär. Men näçe adamyny gördüm. Öýlenenlerinden soňra düýünden başga hili bolýar. Anan ho, men tüýt çynym. Ha. Diýmek şey diýsene. Gel oglum Märik. Oglum. Ahlatjan. Sen meni puqta dinle. Öýlenmegiň jadysy kerwen ýaly.
Yok, hatta unnunu mululun soň täsir et başlayandır. Oňa çelli bolsa, köp türgünleşmeli, okumaly, ula adam bolmaly. Gayraty bolsa uçurmak öz elinde. Bolýarmy oğlum? Bor kaka onu maňa täzeýle tigir çygaryp beräň. Nesip bolsa oğlum, nesip bolsa. Tigir diýseň tigir bolar. Ayaz baba, belki sen orada tapan nersin? O sen bana tigir getirip beräň. Ayaz baba, tigirine sağır. Indi bana näme getirsen bolar. Belki de men sana ýadan hatym goşan näler. Gurban. Maksatcan biziň ýeke dikrarymyz. Oglumuzy gözden salma. Ýeke walamyň agdy bir maşgalasy. Köp ogly gyýdy bolsun. Öz-özünden köpersin. Men bar dilegim arzuğum şol. Dilegiň arzuğum kabul boldy. Ine haky kakanyň gyýyda. Bolýa kaka şeýdä ýereli. Hatgowy. Netip bolsa hökman ýarar. Uy, Bahtiyarjan ýatdan çykypdyra. Han geç oğlum ýeriňe. Eşitmedikmi seni, he? Ağladyňmy sen, he? Bahtiyarjan ýatdan çykypdyra. Ýören dogonçuklaň ýanyna bar. Goy. Kakasy? Bahtiyarjan ýatdan çykypdyra. Jigiňide näme berel çagylar? Öýde sürlen ulug diýäýil. Näme berelin çagylar Bahtiyara? Jip? Täze jeşik dal bermeli. Ulugja galyp berelin bolmasa öýde sürlen. Kiçijik oýunjak. Näme alyp berelin? Talançak. Oýnuňy azalyp bereliňmi? Oýunjak alalyňmy? Näme alyp berelin? Näme talançak bolsa Ýerine geç bakaly. Bahtiyarjanyň öýde aýdar äli. Bizim sarganda attan bidi, bazardan tapmasaňyz Ayaz babaýy tutaýyn. Bolýar gyýdym. Tapmadyk ýagdaýymyzda hökman Ayaz baba ýüz tutar. Agyz şirin, Ayaz baba islan wagtyň ýüz tutup bolanoga, oň müňişi bir başy wa Ayaz baba ýüz tutmak üçin oňa öňünden hat ýazmaly. Dogry aýdýan gyýdym. Täze ýyly arzu edýän zadyňyzy bir kagada ýazyp ýatsaň aşagyna goýup ýatsaňyz, bilýäňizmi näme bolýar? Ertir ýerden turaňyzda haty Ayaz baba alyp giden bolsa, täze ýyl Ayaz baba şa sowgudyňy size getirip berer. Han kerwenjan seni oglanlar alyp git. Şa senemjan, senem gyzlar alyp git gyzym. Boreja. Dişleriňizi arasalap derrew ýeriňize geçip ýatyn. Ertir bir gün bayramçylykdyr. Işiňiz ýetip borsadyň. Bolýa. Ýörüň. Gel oğlum. Tagaman yatıp duruyor. Sağ olun. Bizim tagaman yatıp duruyor. Ýörüň hani? Ey vay! Ayaz baba! Kerwen gelsene! Kerwen seret! Ha Ayaz baba uçup barýar. Gelleri ol çaltyrak, ol gidip barýar. Hani nerede? Bar yerin erste yatho, bugun gowjağa adapsyň öýdýän. Mene hiç ýyl Ayaz baba göramo? Gelin gowsy men size kitap okap bereýin.
Yarım görsün tomoşaňy, oýuny gıyratym, oýuny guldyp, sözünü tamam edip, gıyratyny niçe elwan oýnadyp durdy. Janawer gıyrat gulugyny jüplep, gözünü piyala dek tegele oýnady. Onuň tomoşasyna bazar halky ede oturan işlerini taşlap geldi. Hanenni gyzlar ýerine geçiň, men häzir size gyzyk gylja ertek okap berjek bolýarmy? Bolýar. Bir var eken, bir ýok eken. Aşığın men nurlu didem, didarım köngül kararı, günnide öwrülügicem, sen maňa duş olyň bäri. Aşığın men nurlu didem, didarım köngül kararı, günnide öwrülügicem, sen maňa duş olyň bäri. Yadımda söýüp berensin, ay cemalyň mahtaban, dahan içre asyldy var. Bağtymyz bağta ulaşar, ak güller alna yaraşar, ykbalym saňa garaşar, sen maňa duş olyň bäri. Bağtymyz bağta ulaşar, ak güller alna yaraşar, ykbalym saňa garaşar, sen maňa duş olyň bäri. Yadymda söýüp berensin, ay cemalyň mahtaban, dahan içre asyldy var. Yadımda
içre asıldıvan aşığım men nurlu didem sen bana duşunun beri Kaka näme çık bolýan? Hiç de oğlum. Yat ver, men yattığını düzeltecek oğlum. Yat oğlum, yat. Dedim, ben de kelmek korkudan hakikaten ayızavam. Hey, hakikaten ayızavam aybi. Gel oğlancuk, gel. Sen adın näme? Menin adım Ihlas. Ihlas? O? Hay berekella. Yer onsoň Ihlasjan sen goşu bilýänmi? Goşku bilýän ýönel sizin bir haýsym var. Ha, aýt gaýsymy? Sakalından çekip göreýin. Ha? Ha, alın ha çek. Yeri, ha? Olmadı oğlum, men sakalına sallanacak çay. Hakikaten baba kim? Ay berekella. Ahir men sana dostum hakikaten baba. Men sen çınını Goýlar ho, bu goýlar näme aýa babasy? Ay sen min aybi mydama gyzyklarına bulaşdyrýan da. Nämen bulaşdyrýan? Bar geç yat ho. Gıylar hatım yok. Vay meňem hatım yok. Ben kim yok mu? Vay, näme oldu qagy? Tügeleme, şeýleme gyýdym. Ayadaval gidendir onuň sen. Bizim kim yok hatımın ayağı gidendir. Sizin kim yok mu? O yok. Ay degenin de onu. Ihlas, sana näme boldy? Vay, Ihlasa näme boldy? Oňa seren. Yetişmedim de. Näme derdi? Kim gelýär, ayaz babaňyz gelýär. Kim gelýär, ayaz babaňyz gelýär. Täze ýylyňyz gutly bolsun balalam. Ha, bu taňa. Sağ ol ata. Al, tügeleme. Bu bolsa taňa. Bu kimin ki? Sağ ol ata. Bu taňa de, bu senki. Ine, Allah. Al köper. Hanım ağa. Men kim sen Ha, zaten emzan ine taňa. Gıylar atam hemme de sana. Hani, Ihlasjanyň tawadyny ýerde körpem. Aha, ine taňa aýraty. Al, ne diýetsin? Afgarly düşürýän bolsun balalar.
fotoğrafını çektim. Vay! Hani yer tuğlum? Nere attı mı? Yana batı. Çağalar, inni suratlarınızı çekip bolan bolsaňyz galamlaryňyzy goýup, ak kagalaryňyzy maga getiriň. Mingli, bar senin çeken suratyňy ertip berdämi olymy? Häzir ertip berdi. Tuweleme çağalar, siziň suratlary hemmeňiz ýokda çekipsiňiz, ýöne şol iş, kimiň işi ka? Men kim olyum? Berekella ahlat. Ören owadan surat çekipsiň. Bärde çağalar teredin, arçamadyň suratyny çekipdir. Gök, uşagaşlar, towşanjyk, etatym, ýart bolan suratyny ören ökde owadan çekmäni başarypdyr. Görýäňizmi çağalar? Awwa. Berekella, tuweleme ahlat. Cennet, Haw gelince. eglemede müşterine uğraday. Bolýa häzir, gelince görüşdürýäň siz başlaň. Aýdy beriň, diňleýän. Neme gulwam ka? Näme? Ýene oguljigiňiz boldymy? Gatşadýan görnýäňiz bolýan? Ýok gözelgi. Şol oguljigyme gelneje bolmagy münasip gözel tapyldy. Aýsaňyz lan gözelgi. Gul satyjy bolup işleýän gyýlar nähili gul çemenini halaýarlar. Assalamu alaikum. Dağlardan käzini getirdim. Balalam size soğut barnam getirdim. Batlyk adam urup bagtyar ile. Hoş geldiň täze ýyl. Salam täze ýyl. Maksatlarymyz döntin. Madam Akkara. Hoş geldiň täze ýyl. Salam. Assalamu alaikum. Bayramlaryň gutly bolsun. Sağ olun. Aýa bagy gerekdi maňa bu. Tekiniz gapa var. Sağ olun bari. Gelli täzeyin gelli. Ayıl bawaňyz gelli. Ho, ha, gelewer, gel. Menem şu wagt ine taýýarlyk görüp otyr, geldim, gel. İşilje geldim men weli. Asyda ayıl bawa gerekdir. Hawa. Bilýänlerdi görsen. Hawa. Asyda kärgan şun gerekmi ýa öý şun gerek? Öý şun gerek. Çağalar höwet edýär. Ay berekella, asalyňyzdan belgiňizden maýda aýsaňyz. Hormatly prezidentimiziň köp çağalary sowgat beren jaýynda ýaşaýar. Ay tuwelime, nesip etsin. Sağ olun. Be, men sizi gynanyrmal bolsa öýdän. Ay, beýtmäň bir gaýrat ediňmi? Sebebi şu jaýda 8 san maşgala men ýürüt aýazbagy boýnatdym. Ha, bir gaýrat ediň. Ýok, dur. Hökman size kömek eder. Ha, şeýle minnetdar. Hökman kömek eder. Sen var her kimde saat 12'den öňgerek aýazbagy. Şoň üçin hökman şolary baramda size de deyip geçer. Ine şu çağalaryň atlary hem istek bildirýän sowgatlarynyň sanawy. Ay berekella tuweleme. Ha, onuň bir gaýrat ediň, ýene bir gedek täzegini gutly bolsun onno. Sağ olun, bile bolsun, nesip bolsa barar. Sağ olun. Gelli täzil gelli, ayıl bawaňyz gelli. Garpamyjygym ýanymda sowgat baryn getirdi. Ay berekella.
Vay. Mahımcan sen mi? Onna Leyli. He, billim Şirin sen mi olmalı? Vay Şirincan. Sen çektin mi bunu? Hava Ece. Bulam kerwen, bulam kakam, bulam Ayaz baba, bulam Garpamuk, bulam men, bulam sen, bulam Bahtiyardık, bulam Muhammed Ali. Tuveleme. Qıyırlar, gelin çekegedin çeken Yürü sonra turarsanız. Seredin ne ahil oğul çekiptir. İne bu sen? Ece ine min. Hova. Ine min. Bu bolsa buğulu köşkümüzden konsertimizde çakılık. Tuveleme. Çağalar siz hemeni degendirdiniz. Tuveleme. Ay berekella, bollu sağlar. Ay tuveleme. Hadi sen kovaydım aydiyane kerine. Aydımı da dinledim. Neyse bana koşkam tayinlansın şeyle değil mi? Ay berekella. Hani gelen senin yanına. Senin adın ne mi? Ihlas. Ihlas, ay berekella. Ihlas, senin Ayaz baba soğuğa tayinladın mı koşkuyu? Hava. Şöyle mi? Hani aydıp ber koşkuyunu? Ayaz baba sizden bir haşın mı? Haşın var. Hava. Ayıt köşeğim haşın. Ay. Sakkalımdan çekip göreyim. Sakalımdan çeksek. Uy, me al çek. Ey vay. Hormatly Ayaz babalar, Garpamuklar. Häzir çağalaryň öýlerine bararsaňyz, goşgularyny aýtdyrarsaňyz, aýdymlaryny dinlärsiňiz, sowgatlaryny paýlarsaňyz. Bolýarmy Ayaz babalar? Häzir men size her biriňiziň giyirmeli öý salalaryňyzy paýlap bererim. Birinji Ayaz baba, sen Garbaýewiň maşgalasyna bararsaňyz, bolýarmy? İkinji Ayaz baba, sen Welijewiň maşgalasyna bararsaňyz. Üçüncü Ayaz baba, sen bolsa üçüncü gatdaky Gurbanovlaryň maşgalasyna bararsaňyz. Ayaz babalar. Üýdäkilere baraýdyn. Beşinci Ayaz baba, sen bolsa Murat Nazarowyň maşgalasyna bararsaňyz. Bolýarmy Ayaz babalar? He, onun içinde çağalar bağına baran Ayaz baba da var ya Allah. Sen öýe bir gel bakaly, yedişime bir seret. Eyho, ihlas diýär abi. İkinji Ayaz baba, gaýraty şu barmal hagyndy çalşaýarlar. Ay yok, inne Hadi ýörelim. Ana bu ýol ýa, ýol bar ali. Geliver. Gel. Ayaz babalar, hani ýörelim. Al. Normalde. Al. Ýür girelle. Yoklay bäwül, mene girjek gel. Aha, ihlas var abi ýerde. Çağacıktır da ýür gir. Çağacık diýen sen onu bilen o. Geçeňizek çağlar bagyna sakalym opar maskara etdi meni. Gelşiksiz bora çağacıklaň emmes garaşyp dura ýür. Ay yoklo, mene çekin ýan girmäge. Hökma urda tapar girsemädir. Salam Garpamuk. Salam Ayaz baba. Salam oğlum. Salam Ayaz baba. Häzir ene gördüm. Be.
hayran galaymaly. Sen oğlum hiç daha da alat etme. Bu meselede sen bana ananay. Sen qoğudu bana kömekçi ol. Bol Ayaz baba. Çağalar karıştırmalı. Hawa. Getir ver haltanı. Al Ayaz baba. Hazır? Aç kapını. Hani ben bağlalam oturum ka. Ohohoho, men karaca gördüm. Bay ayağına ağzına karasan ne ayağına. Täze yılınız kutlu olsun bağlalarım. Demir kalıp ülküdün geldim men size mihman. Hoşku aydım aydına toğut bercek men hükman. Täze yılı getirdim şartlık şovuna veslep. Ak qarya yar asmandan täze yılınızı buşlap. Geldi täze yıl geldi ayaz bağınız geldi. Arpamışığım yanımda toğut barın getirdi. Geldi täze yıl geldi ayaz bağınız geldi. Arpamışığım yanımda toğut barın getirdi. Karıştı ve kanıma bir taraf diyarıma. Aydım şatlanın ayaz bağınız geldi. Karıştı ve kanıma bir taraf diyarıma. Aydım şatlanın ayaz bağınız geldi. Geldi täze yıl geldi ayaz bağınız geldi. Arpamışığım yanımda toğut barın getirdi. Geldi täze yıl geldi ayaz bağınız geldi. Arpamışığım yanımda toğut barın getirdi. Berekella bağlalarım, berekella. Toy üstüne toy bugün, şatır her bir öy bugün. Dine kalkınsın bugün, ayaz bağınız geldi. Toy üstüne toy bugün, şatır her bir öy bugün. Kalkınsın coşsun bugün, ayaz bağınız geldi. Geldi täze yıl geldi, ayaz bağınız geldi. Arpamışığım yanımda toğut barın getirdi. Geldi täze yıl geldi, ayaz bağınız geldi. Arpamışığım yanımda toğut barın getirdi. Arıbalanam, inni soğuduğunu anladım. Arpamızın aşağıda burada bulan gen kuşları karışıp. Yöredir bize bolon yanına varalım. Aydım tant edelim. Sebebi bosağında täze yıl geldi. Hadi yürün varalım. Yürü varalım, yürü. Düşün. Ay berekella. Ay tuvalama. Yürü varalım. Ay tuvalama. Hanıgıydım, sen bana näme goş qaydyp berjek? Arça bilen täze ýylyň sanyna sabarsızlyk araslyk giýjen ýarna şatlyk paýlapmy tanlaryň barna. Hoş geldin täze ýyl, salam täze ýyl. Ay berekella. Ay tuvalama gıyıcağadım. Hani gıydım soğudunu verin, ine gıydım. Al, oku. Giden ertekler dünyası. Akıllıca Bar da gıydım. Menne yeni bir esas soğudun biri galli. Onu almalı kimke? Hani göreli? Ben aldım ayaz baba. Gel oğlum, sen bana näme aydyp berjek? Hani ayt? Goşkuy. Goşga aydyp berjek mi aydım? Goşkuy. Ay tuvalet. Ayaz baba, ilki sizden bir xahisim mı? Aydı oğlum. Sakalımdan çıkıp göreyim. İne? Al.
Yer olsun. Hakika Ayaz baba, hakika ken. Ay berekella. Häzir men size tayarlan sowodumu getirip bereyin. Näme sowatga han göreli? Hani gıydımın sowodunu verin. Al gıydım netip etsin. Berekella. Inni yine bir sowat qally. Onu kime gowşurmaly? Hani göreli bakali. Ihlatsan geldim oğlum. Sen bana aydım aydıp berjek mi? Tu öleme, söyleme yok. Onu han dinleyelim oğlum. Sen yanına bir daha yeten oğlum. Näme yeten okka? Yadıma düştü. Häzir onu dödürt oğlum. İnenni aydım aytsan var oğlum. Aydı ver. Hay berekella. Hani Ihlatsan'ın sowodunu getirin. Ihlatsan ine senin sowodun. Berekella. Ine şu sowodu men sana yürüyte getirdim. Al oğlum. Hay berekella. Han fırkkur. Hay berekella. Tuğuleme. Onu näme çağacıklar, bağlacıklar. Aydımlarını dinledim, koşkularını dinledim, tansınızı gördüm, berekella, tuğuleme, qatuğu aydım ayttınız, tans ettiniz. İnni näme galli, inni daşarda hemmemiz barıp arsanın çırasını yakarayım. Bolyamy? Hani yörün onu. Hani varsımı sağladın mı? Hani hemmemden uğurlayız? Hani bar, iki, Hani? 1, 2, 3.